Men agent deli. Hay berekallah. Teret menden kim sorap bilýär? Sen sorajakmyň? Ya kime jogap bermelimi? Biz aktivistler, yani Allah Murat Rahimov, Hugün Türkmen Voice soradı, men sorayan, bak soraya, internete var. İlyas da polibom. Sorag değil, spros değil oğlum. Yani sorag berýän. Men soraňa da jogap berýän. Tamam, men näme diýdim? Spros diýäň sen o. Spros diýem o, sorag diýdim senden, soruljagyny bilýän diýdim. Ya soralan, допустим, deret, näme edip bilýäňiz siz? Men şuraya bolan da. Hiç edip bilmeýän. Men özüm aksasak bolan. Ya da men bir araňa girjek bolýan. Deret, alço, dur. Bir minut näme? Men sen araňa girjek bolýan. Sen aýtdyň, näme bilýäňiz diýdim. Men girdim araňa. Biriňiň araňa, kampaniýaňa goşuljak boldum. Seret, bizde kampanya. Geldiňde sen jogap bermeňe, men sen soraňa jogap berjek. Yok, sen men soraňa jogap ber. Sen goşuldum araňa. Goşuldum biriňiň araňa goşulýanmy? Indi dur, men aýdaýyn. Yo, jogap bersen men ondan aýdaýyn. Sen manipulirat etme da şu. Manipulirat etmek sen jogap ber, men soraňma. Soň sen öz soraňa. Men sen soraňa jogap berjek. Näme edip bilýäňiz diýdiň ha? Oňa da geljek ýöne sen indi. Bolýa gelersiň. Sen jogap ber, men goşulýanmy araňa? Seret, sen aýtdyň, näme edip bilýäňiz? Goşulýan ber araňa. Da niýet bolly. Korotka aýt bolly. Nähilek aramıza, yani aram. Yani Zoom diýdi ya da men o takalym bu takalym. Menim goşmamak Zoom bolun oğa. Yo, допустим diýen Zoom, допустим. Teret diňe Zoom. Goşmaýalaram seni oňýal ýere. Потому что o taýda men soradym diýen goşulaýyn diýen. Men goşýalarym diýip soramak şu. Teret sora. Ünsüzdigine sora. Goşuljak diýen, yani seni goşmaýalaram. Ya näme sebäpden? Ya maňa teret näme sebäpden siz oraýalyk kirleňde pikir sokýaňyz? Size bir agzyňyza berip dur. Agzyňyza alýan zadyňyzy çykaryň o. Dur diýene menem saňa indi durjak gelmeň sorama jogap ber, soň durjak. Aýtma soraňa jogap berdim ha, sen hiç. Sen jogap bereň ok, sen näme otýan, seni kim aljak bolup durdy? Ya zaten men agent, men zaten agentçilik edýän bolsam, bolýa diýen. Men sizi gollap, bilýän, men sizi gollap, howa, Dursultanjan, sen dogry aýdýan. Men şolaýalyk bolurdum. Emma men fikime gerekmi? Dursultanyň birinji töhmetçi. Sen näme üçin hökümet tanqidlap bilen? Men üçümde viza bar. Benim näme tanqidlap bilen? Şermenle gurrun mälik. Yo, naprimер, men sana naprimер diýen, kim Alşer aýdaýynmy? Yok, sen aýdýan. Kim aýdaýynmy? Sen aýdýan. Dur indi muňalyk gurrun bolmaýa, dialog bolmaýa. Sen aýdýan monolog bolýa diýip şoňa bolýa. Indi seret. Men sen soraňa jogap berdim. Men Zoomlaryňyza goşulýanmy diýdiň. Men aýtdym, mene birinjiden Zoom oňaly ýygnaga goşulamok, ikinjiden hem sen hem goşmaýalar diýdim. Goşulýan. Sonra o taýda meni goşýalarmy däl? Men goşulýanmy? Goşulan boldumy? Ana şeydi. Boldu. Indi seret. Sen aýdýan, mäli alyp gitdiler. Siz näme edip bilýäňiz diýän. Biz maalesef... Men açan diýdim diýip. Ýaňa aýtdyň, näme edip bilýäňiz diýdiň. Men допустим diýen, допустим. Допустим aýdýan menem sana. Şonu goş öňüne yok, manon. Bolýa, допустим. Sen aýdýan, näme edip bilýäňiz diýip. К сожалению, şul zalim rejima sizin ýalyk nigadjaýlar hyzmat eden üçin biz hiç... Sen bir gurlamaý da nigadjaýdy o. Düşün. Sen bir nigadjaýdy diýme, kim diýse, sen bir diýme. Потому что hiç zat edip bilemiz ok. Sen bir diýme. Seret kimin haqqy bar bilýärmi? Kime men hiç zat diýmerin. Naprimер, nedet Atamrat Saparov. Men şoň iş olarak hiç zat diýmerin. Ya şolaryň конкретно var, konstruktivni dialogunu hem bilen. 2 gram töhmet atmaya, как положено, gurluya. Yani gelip ne ma Alişerim jan etdi, eýleklerim jan etdi. Bilýän her kim tehdit edýär, yani men lüboýňyzdan görüşmek hazır o, lüboýňyzdan. Yani hoçuş bilet, guruluşy, hoç erwet guruluşy, lüboý konuda. Yani çekip bilseňiz bolýa, lüboý konuda. Inni teret, ýöne men teret Atamrat ba, men gowuran oglany maýdanlar araňyzda. Ne Atamrat ba. Onuň ýanyna kirip saç bar, şowa. Yani eger bilet. Diňe subjektivni, объективный рассуждать edýär. Sen Alişer wa bile Dursultan wa Allah Murat wa girip diňe töhmet oksiz o. Я тебе клянусь Богом, ты никогда ни с кем не сможешь встретиться, понимаешь? Потому что, во-первых,
это тебе не надо. Во-вторых, у тебя духа не хватает. Почему? Потому что seni kimdigini bilýärler. Sen suratyň çykýar. Olam Türkmenistan hökümetine gerek değil. Потому что sen wezipeňi ýerine ýetirýän. Sen borjun ýerine ýetirýän. Men suratym çykanda näme o? Suratym çykanda näme? Men suratym size näme? Şu an zaten sen agzyňyza näme berse siz çeýnäp dursunlar o. Suratym şolar ýalyk o. Surat näme ýaraýar bilýärmi? Arada sen çyldy, yetişmedik. Tanışlarımız var. Bu mehameşniklerin içinde de Türkmenistan'da gowy oglanlar ba. Şu adalet üçin göreşýän oglanlar ve senin kimdigini çıkarıp bolýady bilýärmi? Çıkarsınlar da o çıkarın. Çıkarın. Nereden bilýän onu men bilet? Men näme? Bolýa huýsym sen bilýän diýil da pustim şu mehameşniklerin bilýär diýil. Bolýa çıkarın men ýüzümi. Ola bir ikinciliklerim terit. Men Alişerle görüşdüm. Alişer'e aýtdym men. Eger isteseň diýdim, görüşdüm. Senin duhun yetme Hudaýdan andyşdyň. Der görüşdüm näme diýen özüň? Ne andyşdyň da özüň ölürjek. Görüşüp bilmeýän. Yo da pustim diýen. Men görüşdüm. Özüň ölürýärmi sen? Görüşüp bilmeýän. Men onu wara 100% bilýän. 100% bilýän потому что. Ya bor. Terit sen procent çykdyň men zaten bilýän. Sen yumruň wara, yumrucuň gysýandym gutuňy sokup bilýärmi efirde? Sen edip bilmeýän diýär. Bolýarmy edip gorközjekden edip bilýärmi şo gutuňy sokup bilýärmi elin? Bilmeýän. Sen birinji et, soň aýt. Ene men etdim ha. Fantaziýa baka kelepçe berýärmi? Ewa. Ben aýdyp dursaňar o, meni görüşmek istesem men görüşjek diýen. Meselet meni görüşmek istesem men görüşjek. Потому что sen emir kulusun. Ýöne sana şunu aýdaýyn we entemeşnikler aýdaýyn. Oglanlar erkek bolmagy, şol oglanlara maddi tarapdan ziyan yetirip bilersiniz. Şol oglanlaryň aç kalmasyna men oňa da razı däldi. Ýöne dünýäde hemme zatdan beter adamzadyň jan saglygy we adamyň özü gymmatlydyr. Adamyň jany gaýrat ediň, şoňa howp salmaň. Haýyş sizden o. Yalvaryp aýdýan. Biraz sava gelin o. Näme diýip dursun aýo? Sana diýen, sana öz geldi, sana diýen we mehabbet işgärlerine diýen. Bilä men Allah dilege diýenleri şu mälikde bir ýerden çykmadymy haro? Bilä bir ýamaksat bir ýerden çykyp bilet, hemme açyklamadymy haro? Siziň bilet hakyky bilet näle adamdan bilet. Prosta men şuma hökümet bolsam-la, men mälik çykarjak bilet. Mälik bar çyk sen, 23 ýaşyňda açykla diýjek. Siz şonu da boýna almaýaňlar. Siz şonu da boýna almaýaň. Siz mälik çykaýyn, gurlaýan ýagdaýda ýamaksat çykyp gurulsa-da. Mälik agent. Ene bilet öwüzgelliň adamlar gorkudypdyr, mäli aýtmalardy, çeýnäp beripdir. Siz o derejä ýoksyz o bilet. Düşünýärmi? Sen bilim Mälik agent. Ya. Mälik hem agent oldu, satırlyk. Mene aýtjagym aýtdym bu gaýrat edip bir senem şu mälik ýalyklar o. Bolýa sen terdiňe bir daha sorajak Alişer. Yekece propagandist gorköz men ýalyk haram oğlu diýen. Serdar Berdimuhammedow haram oğlu, Gurbanoğlu Berdimuhammed haram oğlu diýen. Gorköz maňa yekejesini. Propagandist mi? Awa. Ne agenda men propagandist. Türklerde bir atasözü var. Bekara kar boşamak kolay diye. Bunun perewodam öýlenmedik adama ayrılışmak aňsat diye. Sen öýlenen nokta ol. Senem şoňa alda. Sen az ejesine, bacısına da yetip bilersin. Sen üçin hiç bir howp salyan zat yok. Näme üçin? Näme üçin? Men başlygym morsa, men howp salar. Usta senin işin şol, wezipeň şol. Tamam, men şunu çelli, men birinji agent meni şoňa ýalyk söýgen. Sen işini ýerine ýetirýän. Ne logikanyň bar o siziň? Sen işini ýerine ýetirýän. Gerek näle bol? Hiç ýer diýmez. Sana bir primer getireýinmi?
Ya getir. Nuri yine de şu agent çıksa Nuri'nin yanından çıktı ya da Nur al ya şu yanına. Yadınıza düştü. Nemenin derneğin spisiklerini pasolstva uğradan bir oğlan vardı. Suratlarda da baş oğlan adı ne? Senin Nuri'nin yanından çıktın aro. Kidalı. Nuri'nin yanından çıktım. Ama ben neden Nuri'nin yanından çıktım? Sen Nuri'den Nuri efir etti. Adeti sen pul kidalı dönün. Sen ne mi? Sen manyak mısın? Ben Nuri'nin yanında çıkam. O ne sen Nuri'nin önüne almadın mı? Men o vaatlar Germanya'da yaşayadım. Men Polşa protest etmek için OBS'nin önüne vardım men. Sen puli Polşa'dalın ha Nur'dan. Düşünmedim. Puli Polşa'dalın Nur'dan. Niyeden alanın bilen ne işin var senin? Yo, вообще sonra yani opşim. Yo, men Pulalın deyim şu Nur'dan sen. düşünmedim. Sen Nur'dan pulalın mı? Ya o men lichni meselem. Yo, вообще sonra ama cevap vereydi. Yo, berjek kan ne için bereyim men? Sebebi sen huy ploç dedin. Öne alamak dedin. İnnem alın. Dimer çekinyen bileyim. Ondan sen niyeden o sen neymen anancığı? Sen ne için men anladım? Da vernar. Konkret bir adam gelsin de men karşıyım. Sen yalak gel. Men seni вообще оппонент görüyorum. Haysi bir men Allah'ımla da dedim çağır men. Hatta men seni birinci çıkan gününde raskusid ettim. Sen hiç raskusid mi var o? Sen öyle bokun içinde. Raskusid edem o ha? Yo. Raskusid etmedim ha? Yo. Ayıpta. Bol men ayıp durar. Sen oradan yine pulalım. Sen birinci çıkan gününden men ayttım. Nur Muhammed. Sen şoň üçin men gowy görmeýän. Şoň üçin sen men ýigrenýän. Yo, men mara seret. Men Nur Men Muhammed üçin mara. Dinden öňden gidýän zat bara. Dinden öňden gidýän zat seret. Dinden öňden gidýän zat hakykat. Men üçin hakly bol. Men ejemni praf bolsa men haklyň tarapyny tutaryn. Yani men üçin bildiren o. Men şu derejeli adam. Berekellah. Aýdýan sözlerin sen pikirlerin diýjek gelse sen pikirin şu wagt ýene de haýsy aktivistin başyna aýdýar men şey diýdim. Men hiç bir aktivist bolşulmaýar. Hiç. Eger Hudaý saklasyn o. Sizden Hudaý saklasyn o. Bolmaýar muňaly. Men aýdaýyn, sen aýtdyň men imsim oturýan bilýän. Maňa töhmet atmanyň. Men seni sana töhmet atamam, men fakatlam gelýän ýanyna. Sen maňa töhmet atypdyň. Fakatlam gelýär men seni. Mene de kondun bar. Seret mene de kondun bar. Men barlak görmýän. O Türkan barlak görmüş. Efirde Türkan. İbanyny ýazyp gördüm. Adyma bilýän çykýar. Dur men sana aýdaýyn endi. Senin aýdýan sözleriň men pikirim bilen gawat gelýär. Ýöne sen pikirin haýsy bir aktivista anamına girip yine de Türkmenistan'a uğradıp bilip nagrada alarmykam belki zvyozdochka alarmykam diýip şoň izinde menem sana aýdýan bir adam hökmünde ve adam zadyň can saglygy ve jany hemme zatdan dünýäde birinci derejede hemme zatdan gymmat durýanyny yine de bir sapar sana ýatladýan. Päliňden dön. Gayrat et, aktivist. Men vara, düşme. Men ejem ertire çıkmasın, ejem vara, men ejem ertire çıkmasın, men yekici adam satan bolsam. Seret. Men çağam ölsün. Men eger vara mäli, Allah maksady satan bolsam, men öl çağam vara şu ölsün. Men keleyim. Men men tohum tijim garylsın o. Bolmy? Seret. Men tohum tijim garylsın. Men tohum tijim karıştırman o işi. Ne diýip bilýänmi? Haýsy bilen diýip bilýän şonu. Bolya. Indi seret. Indi sen gürledin, indi ben gürledim. Men o beýle o bilen. İmsim oturdum ha. Seret öwüz geldi. Men tohmeda tamam galçer. Men imsim oturdum. Indi sen hem gayrat et de men gürlän wagtym biraz hormat. Sen ejendan andyç gürläp bilýänmi? Öwüz geldi. Iňsi toýda adamyň andyç gürleten maňa. Sen şolaglardan pul aldyňmy, almadyňmy? Andyç iňsi toýda adam ölsünli. Öwüz geldi. Prosta aýdaş dedim maňa seret. Men iňsi toýda adamyň geçdim. Men o demagoji yapma burada. Yo, men yapamam. Men toýlarymdan geçdim. Alço seret. Men iňsi toýlarymdan geçdim. Men maksadam, mäligem hiç kimi satamok dedim men. Hiç kimi, daşy ondan öňkülärem men satmadym. Ne ejem ölsün dedim. Çağam ölsün dedim seret. Toýumdan geçdim. Efirde, primo efirde. Efirde ne yüzüm koşudurnaçy yüzüm paýlaşýan, yani şonu da görürsiňiz. Koçede görseňiz hem sorarsyňyz da. Ne sen toýundan geçip bilýän şolardan pul almadym diýip. Şo pul üçin. Indi seret Kesildi alıpdyr zaten. Yo öwüz geldi. Kesildi.
Senem huy pilotçılık edip oturma, yana birini çıkaracak diýip aldy diýen indem kesel diýip aldy. Yo, Ecem kesel diýip alypsyň sen. Hem yurt dışına çıkaracak diýipsiň, hazır Ecem kesel. Ya onu sor bak bilen bilýär Ecem kesel. Näme diýip tol etdim meýli. Bolýa andy çaýten o. Gurrunumuz o arada däl. Bolýa andy çaý. Seret. Gurrunumuz şu arada gidýär. Bolýa men onun için gurrun eşdim. Andyş bilýän diýen men ýalyk. Ejenden geçip bilýän, ejen çağan ýok, ejenden geçip bilýänmi? Öz geldi. Näme üçin men seni Var, Ukrayna'da tapmaýan gyzy var. Öz geldi. Näme üçin men senin bilen atnaşyny etmeýän, sen bilen gurleşmeýän, senden uzak. Evet, sen çatan okmaňa o. Men sen ýaly adam bilen atnaşyny gurmaýan, kidaly bilen, maşenikler bilen. Indi seret. Şuna gelýäs. Näme üçin siziň ýaly kadrlary yankı esirgeme kurumu diýär türkler. Yani bar siktir geläýär o. Ejesiz, kakasız yankı indi bizde grup aýdylýar da dead dom diýip. Şoňalyk yerden siziň Hudaýyňdan tapyp kesem ýaşap ýör bre. Hudaýyňdan tapyp. Paşadny bolmagyňyz üçin sen eje Hudaýyňdan tapyp diýär mesele çağamdan andiş oturýarym, çağamdan, helimden, ejenden kakamdan kesem Hudaýa şükür ýaşap ýör. Hudaýyňdan kaka ýok. Sende eje kaka bolan bolsa, Hudaýyňdan ejesini, biriniň kakasyny şu rejimiň eline bermezdin. Sizin ýaly kadrlary seçýän. Men hyýa diýär. Olmaly. Bir aktivist. Men ejemem kakam ýaşaýar diýen Seret. Öldürmek üçin, Kim bolýar Seret? Men andyşdym Seret, çağamdan andyşdym. Seret, sen andyşyp bilýärmi öýdü toýunda? Ýok çağaň, niresinden andyşýan? Ukrayna'da gyzy ýokdurmy alçy? Yo olay diýara çağamdan andyşýan diýip. Ha mende çağı da ýokmy? Sende ýok, çağı da ýok, eje de ýok sende. Heliyem ýok sende. Sen biz paşýarny adam. Siziň kadrlar men manam yürüte Sizin yer sana keliňe. Men al baqy Seret. Bul oglan mara Vapşe diskussiýany çatmaýan. Yani men hemmeladym goşdum Seret, siz toýundan geçdim. Men ansadan andyşmaýandas. Kraýň ýagdaý bolmasy, ýöne şuloglan göňünde men andyşdym, men şeýle ökünýän näme. Men Hudaýyňdan taparsyň. Men eden bolsam şo menem bolmadyk zadymdan andyşyp bilýän, ertir ejen öz liçni boýunugymda awariýa bolup öleýin. Ay bilen. Hemen Ejem'in boyruğunda. Sen neme däy? Sen Seret? Boýnuk samolyotym bar. Şonda ejen awariýa bolup. Men başgaça sen başgaça andyşaýar Seret. Men 100% öwezgelliginiň agentligini bilýän, şo ýalan bolsa men ejem ölsün diýäsen. Ýetik şo maňa. Men bilýän zatlarym hakynda andyşmaýan. Düşündün dämi? Sen agent, sen iksana oğlun, meniň bilýän iksana oğlun. Bara siktir geläýsen kazol bilet, sen maşenikler hemen urlaýan maşenik bilet. Men bilet oýnatgym o sen göňüňde bilet. Durun burlaşyň bir çay içeýin açyl. Mene bilet iň bolmany adam kidat edip bilet sen ýaly oturup maşenisinde oturup çykamak. Ola bir ikinjilikden men ýüzüme hiç kim gelip basyp bilmeýär, dekont bilen gelip dekont ya SMS ok men kesip SMS goýup biler. Sen ýaly Türkmenistanda ejesiz, kakasız, mehr görmedik, mehemeşnikler bar wagty näme Türkmenistan halky azat gezer diýenmi ýok? Paşty 80%. Men wara, Hudaý bar, men mehemet bolaýsam-la ejeniz. Sen var ýeriň aşandan tapardym o men. Sen ýeriň aşandan tapyp bara. Ine senin bir suwutnamam. Konkretni sen tohumyny ýitirerdim o men. Sen tökülürdim içine. Hay berekel. Zaten uğraşýar sizin sen şükürede uğraşýar. Aýdýan bolmady. Şükür diýär. Ve namasaz. Şükür et izin sen. Razlar men bile doğunum invalid. Tokordum sen ýalkyn götürler. Prinsipialny diýerdim ölmemle. Prinsipialny meni Germaniýa uruç men şolaglaryny tapçyk diýerdim. Prinsipialny agent boldum. Sen ýaly bok meni maňa interes no bilen. Sen prosto boko bilen. Sen näçe gurlaýmy, näçe bir garalaý. Sen şonda da bokma diýär. Utanyan hiçni şunyalık bizim bilet milli howpsuzlyk
Yani adı bilet bir Nämen milli hukuksyzlyk ormalı adamların ijin şunyalak mrazları, şunya gnidaları alıp adamın canını hiç sada sahip bile satıp Bakı bolya. öldürüp bile. Mene bunu guruluş bilem o bakı seret. Hudaydan tapın o siz o. Men Hudaydan tapayın seret. Ayten bir Huday diyersin lan şuman. Men inancım yok sen. Aytma sen o gün o. Arada aytmadın mı men Hudayım yok men inanmayam. Yaradan. Şekerli çay ama sahrın düştü Alço. Ne mi? Bakı seret ne sen daşından gör subjektivni, objektivni aydyp bilýän men seret mene emme zatdan andişdim guruludum. Bulam diýär men smiýe töhmet. Buron öýdara zoom edipdirler, suratum çykýar diýdiler. Bir suratum çykmadymy garo? Suratum çykmadymy ka? Şu efirde sizin neýelik bispan towduňyz görkezjekler suratum çykaryp goýaýyňlar o. Men onu fakty abratnysyny da qadat görkezjekler. Siz prosta bispantowy, bizalabirny, hiçkilik eliňizden bok gelen akdyňy töhmet atyp bilýäňiz. Hatta wara sizi gollap ýören adamlary gaçyrýaňyz özüňizden bilýän. Sebäbi siz geljek diktator. Aňarda bir diktator bar, sizin ikinji diktator bolýaňyz gelseňizler. Yani sizin ondan tapawdyňyz ýa, sizem şoň bir görnüşi. Yani olam diktator, sizem diktator bolýaňyz. Men saýda aýno. Size hiçkilik objektiv zat görüňiz. Ola huy pulada ogluny getirip goýdy, soň bilet ikinji orta öýlenip bilet ol oglundan goýup bilet nemede Angliýada ondan okudyp bir pituhy getirip goýdy. Sizem gelersiňiz bilet kuçka bilet tupyk bilet ejin ýene diktatorun bir görnüşi bolýaňyz size. Ana Alço söýdi. Hormatly arpa dağlı, alabayly serdarly, dağlı serdarymyza söýdi. Ya bu Ali çoğun öňüne bir paçka okla götünen beri ya. Nämen gurulňyp dursaň baky. Yani götünü berip beren siz mi men mi belli. Kidad edip bile boynuna alıp bilmeni ejin. Erkek bolunsa yo bile. Götünü berip uğrat beňe oglanlary. Sen teret maňa bolýa Türkmenistan boýunça huýsymy gutap bilen ok sen Rossiýa boýunça tap görkezdi maňa näme propagandistler. Agent ýamanlaýan. Sen hiç bir dünyada tapmayan, men teret öz ne prezident var ya, şonu yamanlayışım bana. Hiç bir dünya salam yok. Yani aytdım ha, bekara karı boşamak kolay, sen yamanlar. Ya sen olaya nakıllan var ha. Kimsin? Olaya nakılların hiç rolü yok. Kimsin? Ne teret diyeli meni teret. 19 yılda merken ben geldi. Berekella. 2009 yılında seni 7. yılda işlettiler. Sonum alıp mehame ettiler. Sizin yalı gigacaylar, sizin yalı biz başyadını adamları şunyalık yerlere daşarı uğradılar. Şokaydan adamları uğradılar. Neme içine boşlanan? Bakı ikizim. Tema mäligin bilen nemenin maksadın Türkmenistan'a uğradılması yine şunyalı gigacayların. Kakoyto huysos gelip manadan dolan. Boryan bulan bol ütköşünü. İndem şutaydan seslen ya. Meni diye Pensilvanya diye geçirin diye men şul Aliço'nu diye Türkmenistan'a uğramayın. Sen Pensilvanya'da diye hala götberen o. Şu bilmeyenin bir kovayı tüveleme. Nerede mi? Görüşmeye baracak mı? Neme teke Liçka'dan adresin verse. He? Pensilvanya mı? Yok. Bol oturan yerine. He, yok. Ortayda başka addel işi yani. Bak, ortada başka addel var orada. Kime göre ya bok bilet? Niye mi ödüyorsun ödüğünü bilet? Senem Türkiye attılar men yanına. Pensilvanya. Men yüzümü açıp naglı diktatör deyip bilyen adam men. Başarayan mı? Ondan? Başarayan mı? Men Alişer Zaynulin men. Men pasportum hemme yerde gezip biyor. Edip bilyen mi sen? Terit yok edip bilemem. Boldon da. Yok şu bankta hesabın göre de yine sen men bilen tap aldın yine sen şu an. Yine yüzünü açman diktatör diyen adamlar diktatörle görüştük olan aktardı. Men yanımdaki adamlar tutulup giden ok. Men en sonki gürleşen adamlarımı Türkmenistan'a uğratmak için ala dedem ok. Hey sen neyme yok farkat gidenle bir pul yığılanında uğru bilen. Sen neyme advokata pul yığılaman gitti rahat deyip.
Sen Murat, näme şol? Sen nemen yanında oturup Nurin yanında oturup giden ok davay pul yığına alay zade deldi. Men giden ak diýema. Manipulier. Nur maňa diýdi. Adamların ünsünü soğujak boldun Murat. Men Ukrainadan gelen pullary, men dedim Ukraina kim bolsa men hesabym berdim. Ukrainadan pul aldım. Owo. Şo Nura geçdim ondan. Şoň üçin geldim men. Nur diýdi Ukrainadan geldi al neme diýdi dedi. Meni problema däl dedim. Ondan. Senem efirde çykdyňda ol gitdi, men kurslaşan men habarlaşdym. Sen näme oşalo? Gelip meňsime töhmet atjaň. Doğru, aýtdym men akydyldy diýdim. Ýalňyş aýdypdyrynmy? Bir gün Yığnamaň diýdim. Bir ertesi gün efir etdik ara. Yığnamaň diýdim. Manipulier edip sen Näme bolýar? Nura. Şu wagt deret men baqydan alýansam çoň çykdy hatsyny. Yani Rahim fa maqsadyň çykan bardy, hiç dokument görkezip bilen ak. Hiç gelir. Yani advokatlar diýdi. Men zaten bilýärsiz advokaturalardan pul alýanyňy. Yani guramalardan ne bir maksat bä tutully, bize pul gerek $5.000, $10.000, $50.000 da pustum advokat düşünýüm. Öyle maksadyň çykan bardy, hiç dokument görkezip ak. Iň soňky videosyny men görkezdim diýdi. Ondan öňünçäki videosyny da biz aljak bolýasy. Şu taýda men kommentarda ýazdım. Fikir jogap bermedim o. Bize näme üçin aktivistlere yanda Meta jogap bermedim şu soraňa. Ýa-ki bu şol saňa ananmaýan. Saňa kim ananýa? aýdym. Hiç kim ananýar o. Ey, näme diýip betiň dinle ýa. Saňa hiç kim ananak diýen, saňa kim anansyn ýa o. Maňa ynanmady şol oglan, saňa gidip ynandy diýemok men. Sen aýdanyňy Diýdi o. Ýa-ni soraňa näme üçin saňa ananýar diýdiň o. Sen ýok, seniň aýdanyňdan ýola çykdym. Sen oňa aýdypsyň ha, hiç kime ynanma. Nomerini çalış, yine bir zat diýip sen aýtdyň dämi? Bawo. Sen nämeden ýola çykyp şoňa aýtdyň, şo diňe saňa ynanmaly, başga hiç kime ynanmaly da. Sebäbi kajolla siz o, siz ananlar ýalak diýerler o. Pul satýan da siz o. Sene näme pul alyp adam kida edýän, soň boyun alaň. Indi seret. Ne hökümetten pul alsaň, seret o diktatoryň taşşaklaryndan pul alýaňyz zanim aktivistleri, yani hakyky aktivistleri ýakýaňyz siz. Özüňiz ýalak gnidal galjak bolýaňyz krukdala. Indi seret. Häk oglany dogry aýtdyň. Nemäniň diktatoryň taşşagy diýip, diktatoryň taşşagy. Ýok, men siz aýdýan. Indi seret. Indi seret. Diktatoryň taşşaklary. Indi seret. Indi sen aýdýan, hiç kime ynanma diýdim, maňa ynan diýip aýtdym. Yo, maňa ynan niýemak men? Hiç kime diýende menem bolýan şoň üçin. Hiç kime ynanma diýdiň, oglan hemme bilen ara gatnaşyny kesdi, ýöne sen bilen apşat edýärdi we Türkmenistana alyp gidildi şu günde. Non. Indi näme? Şu alayda şu Kemal $12.000 diýämini. Yo, non näme baglasana bir ýerden. Pul soska ýybany. Näme diýen? Bir ýerden baglasana onnoň. Owo diýen, şol oglanlarym akydyldy diýen Türkmenistana. Owo. Indi muňa näme diýýär? Yani maksadam nemede ikisem mäligim menden başga hiç kimden gurulşanaktı, doğru dälmi? Sen logikaň boýunça. Gurulşda da içkin, yani hemme agentler diýdi, MH5'nikler barada, ýene bir zat barada, oňal barada hiç kim bilen gurulşan ok. Diňe sen şoňa zatlar muti edýän we oglan. Kim diýär onu olsaňa? Kim diýär şonu? Men şolay gurrun edýänmi? O sesleriň bara diýän. O gorkuzda dinletde sesimi, dinledi aýda sesimi. Allah muradyň efirinde dura. Allah muradyň. Allah muradyň. Men gurlan sesimmi? O sen gurlan sesleriň. Men mälikden birinjilik bilen ol ýalat gurlaşamok. Bana birinji oçurtdan teret. Ben mäligem goşdyň maksadymy ikisine düşündirjekmin. Birinjilik bilen mälik bilen ol ýalat gurlaşam. Mälik bilen bizdiňe lişni durmuş, yani näýlik, okyýyz, byýyz, o bul, yani patsandan gurrun etdik. Ola bir. İkincilik güne maksat bäýe diýen, ol pikçaga men oýnaýa, saň aýtdylar, olar meni barlaýar diýip. Menem o sen ýaly bokdan edilenler o. Menem düşünýän şolar oglan näle edýän, hereket edýän. O birinjilik bilen Allah'ım rahim mydama gora ya. Menem oňa aýtdym. Maksat beýtmejigim. Seret, men şol adama aýtdym, tanqidleýän bolsaň, iki döwletem tanqidle, iki döwletem gowy tarapyny aýt diýdim. Diňe orsa öwüp Ýewropany ýamannama diýdim. Aga men tanqidleýän nidi? Menem göremek diýdim. Yani göremek ýalan söz deme diýdim. Olam eyle beýle diýdim. Menem yani jigim da aran özürlüydüm. Habarlaşma bilen. Yani şey nerjinje grubu däl. Yani sen ýalan söz diýen diýdim. Nerjin söz bilen.
Çünkü yalan sözler действительно Allah muradın qulluğu olay. Allah murad gördü uje. Bu oğlanın hem boljaklar emdi, men suratymam soradı maksat, men lişin danlamam soradı. Hiç adam bermedim, o karşılığım soramadım ben, bana da berdimedim. Ona barot bana video urdyady, şunu YouTube kanalında paylaş deyip. Bilýän narkoman oğlanlar şurdy. Meni paylaşsak gel maksat ya. Senin pikirin halkın pikiri däl. Dakazatystan wa meni paylaşayın. Yok paylaş deyip. Men şolay Allah'ta tökmüçüler halamok. Şoň üçin men aram üzüm şoňdan. Aranı üzdün mü ya mecbur kaldın mı? Mecbur derken? Yani o Türkmenistan'a giden uğradılandan son mu aranı üzdün ne ettin? Ya sen yibanu sonra vermeydi ama sen mecbur üzdün mü diye. Mecbur zaten üzüldü ol. Ondan öňünden. Menem şonaydı ýanda mecbur üzüldü yani Türkmenistan'a ak edildi sonra üzüldü de. Ya bir mantıklı urlasan o. Özüm men gramatyn seň dilinde urlaýan bolum bolýar. Öz geldi. Men şondan öň Ferit diýen zady yani awgustda 1-nji kont tutulanyny çykany menden pul sorady. Men de şoňa pul bermedim. Bilýän $200 menden pul dinle. Menden $200 pul sorady. Men maksat men pul berjek gel sana diýdim. Yani näme gerek? Bir pul gerek diýdi. Öýgüçi işläp bilemok. Men ne sessiz apsy var, o gözüňe döneýin o. Sessiz apsy var. Dinle, men olýar sen ýaly gok sessiz ýaýrat beren oglan. Yani prosy men bil özüm üçin bil goýan, ýani oglanda şoň üçin uğrat dedim sen diýseňler, men paýlaşym üçin diýmek özüm üçin. Zaten bilýän sen boyun alyp gaçyk gidýäň. Deri, men $200 pul sorup birinji tutulanda men işläp bilemek dedim. Ağam diýdi, $200 pul beräýär diýdi. Jigin berjek gel diýdim. Näme üçin sen diýdim, men sana $200 pul bermedim, men seni tanamoklar demok dedim. Bermedim. İkinci gerek tutulanyny. Men şoňa diýdim, jigin eger diýdim puluň ýetmeýän bolsa diýdim men sana uğradaýyn diýdim pul diýdim. Bereýin diýdim. 30 ýylka maňa jaňadan, 30 ýylka da maňa jaňatdy. Menim näçe ýok diýdi, sawul diýdi. Dur Sultan bilen Allah murada ılgap ber diýdi. Gerek geldi diýdi. Bolýar diýdim, problem edäl diýdim. Di bolly şondan soň habarlaşmadyk biz. Bam ýene soraň. Berde soraň ýene baý bolsa. Yo, seni hazır başka yerlere alıp gidip barýanmy. Bilemiş telefon malqayda inay ezi. Qarasa. Sen bilen Kaydany beýlek iPhone gamal kaydany. Dinle bilet şoň ýaly. Munyň da ses problemasy bar. Dinle şoň ýaly bilet näme oglanlary bilet baryp ýanda nirde digini bilip näme digini bilip bilet uğradyp jalkada oglanlary ejen Nur Muhammed'e de näçe aýtdym o şu pihpagy ynanma gürleşme bilet sen bilen gürleşýär diýip oglanlar şoňa ynanyp gürleşýär diýdim bilet. Ýa-da oglanlary bilet. Teke doğrusyny aýtsam men bilen İstanbul'da hazır. İkimiz bir ýerde. Ey bolýa. Men giden o, ben hemen gitmesi isterdim aslında. Öyle gidip bir mesela gitmeyi isterdim ama bedava uçak, özel VIP. Doğru o yani sen üçün hem kän bir straşny ýeri ýok. Da sen hem kritika edin ok, sen hem bir nemäň bar da sebäbi yamanam bolsa nähilem bolsa polybom şu rejim diktator rejim diýip aýdyp bilýän bir topor dagatdyň. Olaram o zatlarym oň üçin neme da plus da Türkmenistan rejimi üçin. O kimi dağıttı o alça etme de ertirem kimi ağzında bolya baki agent zat öňeme bir terörist biram agent etdiňiz inden. Yo özüm aýtdyň da Yklymovlaryň toporuny diýip dogrymy? Tamam onu dağıttım şu diktatör diýip aýdýatymy. Açan ma göpes. Ya ýeri Gaytam o halkla Afrika'ya sürgün etmeli, emmesini öldürmeli. O tarapları menem tankyd edýän ony. Oňa al bolmaly da adetler diýip. Onda ıklımflan hem senin tüpten çıkan kaçaklar, ıklımflan senin her sana gıyza $2,000, $3,000 ceza kestiler. Ben haksızlığa durmayan alça. Tamam. Gıyza. Ama sen rejimin gözünde bir iş eden adam sen.
Sen? Ya rejimin amına koyun ya. Ya boş ver ya. Bırak bu işleri Baki. Biz de biliyoruz az çok yani. Ya sen bilirsin tabii, ben bilmiyorum işte, o kadar zeki değil. Ya. Sen bilirsin tabii, sen okumuş adamsın. Ya. Getirdin mi peki? Peki ses probleması. Näme etseniz hem gayrat edin. Birine maddi ziyan yetirip bilersiniz. Bak uğrattım sana Telegram'dan şunu paylaşaydı. İştileyemez sesim. Yöne gayrat edin. Ses çıkarıp bile. Sonra İşgärim zamım. Men emhameşnik dığımı aliç o sana haçan aytdı di aydar sana özü. Bana zaten aytmak gerek. Size karşı gideceğinize siz gönü agent çıkarıyor. Sen indi karşı gidip diyorsun ha bana. Yok. Men hemmege gidýän. Sen işini sidaska yok. Sidaska yok sözüňizde. Birinci çıktın ha. Haçan? Sen bilen iki ağız guruluşdun. Haçan çıktın birinci? Ay şol çıkan wagtlaryň. Haçan? Böyle haçan ayday. Bunu aytmak men. Siz onu aytsaňam bolýar. Ay şo geçen ýylyň Mart kömeğe alço Mart. Yo şol fevral mart ayları öýdýän eger Mart'ın 3'ünde çıktı. Mart'ın 3'ünde günden beri saatın aydayım mı? Akşamüstü saat 4'te çıktı. Потому что aprelde bulaýan barty. Allah'ım saatın aydbatı da onu tolka demez. Ha bolýa. Yo men az çala işleýände seret. Şol bak ýalňyşdyň Mart'ın 3'ü däl bak. Neyse. Kime efirine çıkan mamayda neme? Ay näme men onu sen ýalyk hemme zat ýazdyk. Kime efirine çıktın? Bak şonu aýtsana. Zakiri. Edile. Näme gurýadym şo birinji efirde çykyp men Zakira? Söýüşdiň öýdäne şu an. Diktatör halkında uğraştım. Ben dedim ne için siz dedim şeyle dedim yurtta diktatura var lan. Aktifistler tarafından alıp çıktın. Ben hem sana şu anda dedim. Sen özün agent bulamaz. Ya zaten neme aktivistlerin tarafını alıp çıkan ok aynı o moral geleyler o bir etsin hiç tat bilen o bokun için bilen ok bir adamı tökmet etmiyorsun. Yo indi sen yok diýmesen o niýden yok diýen bakma efirde. Bakma men aynı tarafından aynı diýen tanamaktym men o döwür. Men başladyň däm şoň tarapyny. Dursultan bilen näme aljak men Dursultan tarapyny alaýyn maňa bilen. Sen prezidentim tanqid et bilen ýok. Hana aýtdy diýip men edip Turham aýtdy. Siz ýalymy diýip näme diýjek bolýan? Ay görýäňizmi men dyrnyk içinde ýazdym. Dyrnyk içinde ýazdym. Siz ýalymy diýip näme diýjek bolýan diýen. Menem dyrnyk içinde ýazdım diýen. Yazma siz diýip bolýarmy? Siz diýip ödüm diýip. Siz diýme bolýarmy? Bolýar. Bağışlarsınız sizin göwnüňize degen bolsam. Yo ýaňam sen bakşy. Men mara hiç kimi hiç sada goşulýan däldir, men goşulsa mara soňra däňiş goşular düşündiňmi? Düşündim. Siz diýip ben her kim ödüne jogap berýär, men ödüme jogap berýän. Men helem bolsam özüme jogap berýän. Düşündiň däbi? Men eýlek-beýleklara ganjy gitýäli kybyryp ýörem ok. Düşündim. Sağ ol bak, spasibo. Gözünüze degen olsam bağışlarsınız. Ya bu mertlikdi. Şey sorama mertlik. Bağışla demek. Tekeden hem sonra indi teke töhmet attın. Teke töhmet atamak, teke diagnoz dağına koydum ben hoca. Bana göre töhmet yalı geldi mesela. Menem teken. Sana hemmezat ters geliyor ha. Sana hemmezat ters geliyor. Düşün halkın içinde düşün, havada yürümeyin, biraz bir yere düşün, yerde halk bilen yere basıp yören ki ayağı iziniz kalsın yerde. O dırnağı bir yerine sok aliço diye. Kemal ene ngamını ipsin onda bal ettin yandan veri.
Kemal gel de senem gel de bir ütük edip gel bir zatlar edip gel de beri gel. Gelecek olsa davno gelýär oğlum. 12.000 dolar mı aldı diyara? Ayça seni göre pul soruyor ne için ya? Ha onda ne melik deyip teken ne için kısıp otun ya teke sana. Men OBS yığına gelecek diýdim de gaýtdym. Barmadım am yığınaga. Aldım dokumentim hezil edip aylanıp börün. Bana ne melikten ya? Allah Allah. Indi tökmede atıp başladı Aliço. İndi tökmede atıp başladı. Ulan vaktinde var ya Zarnap'a gürlendi. Meniz alkışlayıp elini öpeyim diyetinize. Devete öne, dine öne. Kim aydiyeti? Senin bardın ya çok gruppan içinde. Otur sen ey bile. Ne bir zatlar gepleme için gepleyen de o dine. Gürlendi birazcık Aliço. Mene neme hasavatı çıkmalı. Altı daha hasavatı. İçinde sen batın şoňa diýen çapak çaldın diýen. Baqy giýjäň rahat bolsun oglanyr. Dawa ýa. Kimin gözünden bolsun. Bagşar. Alçodan geçelim sonra. Alçoda gitmeli saat 6'da hasavatım ma bilýän. Alçodan geçelim sonra değil mi? He? Alçodan geçelim sonra değil mi? Alço bagşy. Akma kimin gözünden degen bolsun bagşylan. Yani gaharmeli diýdim. Alço senden sonra indi geçelim sonra Alço. Yok geçirim hiç kim soramasın menden o prost. Men soramam ama men. Bu da yaraşdanız öpüşüp dudaktan öpüşüp. Men söýüşler men şu taýda özüm ýalňyş gyzmalygymy diýenlere neyse boş ýereňde öňkälşik gediberen çykyjy giýjäň rahat burtun Allah jan ýüregiňizde giňlik bersin. Bagşlarsın. Spokojna noc. İndik mi gitmedi? Teker. Ona mı aydıp git? Adam var ha. Yadatınız ey. Agent. 8 aydan beri. Başta 9 aydan beri agent. Ya Akmurat sen nerede 3 günden beri? Bak